Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow 11-nji ýanwarda Mary welaýatyna bardy. Bu saparyň ýaşaýjylary we pagtaçy kärenetçilere ýetiren täsirleri barada Adatlyk radiosynyň habarçylary 12-nji ýanwarda Sewitden maglumat berdiler. Berdimuhammedowyň Sewitde gelmegi bilen diňe Mary şäherinde däl, ise Şatlyk şäherçesinde, Bayramaly we ýol öten etraplarynda hem gözegçilik güýçlendirildi. Renk ak bolmadyk we ýyly 2010-dan pes bolan awtologlar uly ýollary we merkezi köçelere goýberilmedi. Ençeme köçe ýol ýapyldy. Ýollaryň ýapyklygy we köne ulaglaryň köçelere goýberilmeýänligi sebäpli köp adam, hususan guruluşyklarda günnälikçi bolup zähmet çekýän adamlar işine baryp bilmedi. Şol sebäpli köp adam bir günlük eklenjinden mahrum boldy. Dip ýagdaýlardan habarly yerli ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Habarçylarymyzyň tasdiklamagyna görä Gurbanoğlu Berdimuhammedow Mary Aşgabat ýolunyň ugrundaky täze awtomendiliň arka tarapynda gurulýan ipoteka jaýlaryň we Şatlyk şäherçesinde gurulýan meçidin guruluşyny dik uçordan synlady. Öňkü prezidentiň sapary ýeri kärendesine alyp gowaça ýetişdirýän telekeçilere hem yaramaz täsir ýetirdi. Olardan gowaça meýdanlaryndaky ýetişen ýöne ýygylman galan paltany soğurup ayırmak ve yeri arasalamak talep edildi. Gowaça meýdanlarynyň köpsinde paxtanyň bir ýüzüniň hem paxtasy ýygylman, otuq edilmän duran potrot yerleri bardy. Häkimligiň we prokuraturanyň wekilleri bu kärendiçileri çagyryp, olardan gowaça meýdanlaryndaky paxtanyň näme üçin doly ýygylyp alynmandygyny, köp ýeriň asla illenmändigini soradylar. Olar öňkü ýygymçylaryň köpüsiniň daşary ýurtlara islemäge gidendigi sebäpli ýygymçy tapmandygy döwlet tarapyndan kombayn berilmänligi bilen düşündirdiler. Dip yeri kärendesine alan telekeçi anonim şertde gurrun berdi. Şondan soň häkimligiň we prokuraturanyň wekilleri bu kärenetçilerden Gurbanoğlu Berdimuhammedow Sewitde gelmänke pagta hasylyny gowaçasy bilen düýbünden soğurup almagy we göde ilmejek ýerlere äkidip gizläp goýmagy talap etdiler. Telekeçiler pagtany gowaça çöpü we çigidi bilen üwedip bir tirkegini 1200 manatdan mal bakýanlara satyp başladylar. Adamlar bu bolup duran zatlary, ýagny ýetişen pagta hasylynyň zaýa edilişini görüp döwletiň garyp daýhanlaryň kärene ýerlerini ellerinden alyp telekeçilere berip gaty ýalňyşanyny aýdýarlar. Dip yerli ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Adatlyk bu ýagdaýlar barada Sewit häkimetlerinden kommentari alyp bilmedi. Şeýle-de anyk näçe müçürdäki pagta hasylynyň maly iýim edilendigini hem anyklap bolmady. Ýöne Sewitde ýetişen pagta hasylyny ýygyp almagyň deregine onuň çöp çalan bilen bilelikde üwelip maly iýim edilmegi Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň pagtadan alynýan hasylyň ýokarlandyrylmagyny nowatdaky gedek nygtan mahalyna gabat geldi. Ol bu barada welaýatyň häkiminiň we onuň bilim, medeniýet, saglygy goraýyş we sport boýunça ornwasarynyň gatnaşmagynda 11-nji ýanwarda Marda geçiren iş maslahatynda bellidi. Resmi mediada Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň Mara iş saparynyň dowam edýändigi bellenilse-de adatça bolşýaly saparyň ilata we telekeçilere ýetiren täsirleri, şeýle-de pagta hasylynyň maly iýim edilmegi barada hiç zat aýdylmaýar. Adatlyň Sewitdäki habarçylary Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň Mara etjek sapary we oňa görülýän taýýarlyklar barada 11-nji ýanwarda ýerden hem maglumat beripdiler. Şonda olar onuň Şatlykda gurulýan täze meçidi açmagyna garaşylýandygyny hem aýdypdylar. Meçid heniz açylmady, ýöne Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň henizde Mardada aýdylýar diýip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz belledi. Şu günler yer serişteleri gullugu Lewap vilayatynyň Türkmenabad şäheriniň Demirgazyk böleginde köne howa mendiliniň golaýyna ýaşaýyş jaýlaryny gurmagy niýetde proýektlary mellek ýerlerini paýlaýar. Yerli ýaşaýjylar yer paýlanşygyna korrupsiýa ýol berilýänini aýdýarlar. 6 sotky yer üçin $5.000 para bermeli diýip bir yerli ýaşaýjy Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. $5.000 para bilen mellek ýerini nowatsız alyp bolýar. Bu mellek ýerini soňra islendik wagtda $7.000 satyp bolar. Diýip beýle bir ýaşaýjy aýtdy. Täze yer ýerleri mellek paýlanşygynyň Türkmenabad şäher häkimligi we yer serişdeleri gullugy bilen birlikde goramalaşdyrylýanyny aýdýarlar. Mellek ýerleriniň ýerleşýän ýeri ilat arasyna ýokary Kerkinika Sewit adlandyrylýar. Google kartasyna Türkmenabad şäheriniň Demirgazyk Günnögör Sewitine bir suw kanalynyň ýakasyny giň boş meýdany görmek bolýar. Boş meýdanyň ortasyna köne uçuş gonuş zowlugyny çalym edýän ýol görünýär. Döwlet eýçiligindäki yerleri satyp para alyp millek yerlerini paýlaýarlar. Prokuratura hem bu ýagdaýlardan habarly, ýöne göz ýumýar.
diýip Türkmenabatly ýaşaýjy aýdýar. Azatlyk radio Telewap welaýatynyň Sewit merkezindäki mellek ýerleriniň paýlanşygy barada şäher häkimliginden, ýer serişdeleri gullugundan hem de ýerli prokuratura idarasyndan tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanyň Oba hojalyk we daşky gurşuby goramak ministrliginiň tabinligindaky ýer serişdeleri gullugy ýurdun ýer serişdeleri boýunça bütüwi döwlet siýasatyny ýerine ýetirýär. Yer bölekleriniň ýetçiligi berilmegi bu gulluk tarapyndan resmileşdirilýär. Resmi maglumatlara görä gurama häzirki wagtda döwlet ýer kadastry boýunça maglumatlary sany ulgama birikdirmegiň üstünde işleýär. Türkmenistan ýylatyň ýaşaýyş jaý üpçünçiligi bilen bagly problemalar 14 ýyl bäri dowam edýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýetçiligi berilýän mellek ýerler bilen bagly meseleler, ýerleriň resmileşdirilmegine para peşkeşiň alınıp berilmegi, paýlanylýan ýerleriň amatsızlyklary ýaly problemalar boýunça ilgiderli habar berip gelýärler. 2015-nji ýylda Lewap welaýatynyň Türkmenabat şäheriniň günorta sebitlerini Azatlyk şäherçesine we Çärje etrawyna 2000 tuğrag mellek ýeri ilata paýlanyp berildi. Azatlyk radiosynyň mellek ýerleriniň soňky ykbaly barada birnäçe gezek habar berdi. Habarçylarymyz aradan 9 ýylyň geçenligine garamazdan bu mellek ýerleriniň henizem boş duranlygyny, ol ýerlerde ýaşaýyş jaýlarynyň gurulmanyny habar berýärler. Şol ýerler 9 ýyl ozal nähili bölünip berilen bolsa şol durşuna dur. Çöllük, gumluk, ýol ýok. Bu ýerlere awtologda barmak beýlede dursun. Piýada hem baryp bolmaýar. Diýip ýeri aýdýar. Ol gumluk ýerlerden mellek alan ýaşaýjylaryň ençemesiniň häzirki wagtda arda ýazyp köni melleklerinden ýüze urýanlyklaryny aýdýar. Sebäbi raýatyň adyndə bir mellek ýeri bar bolsa, ikinji gezek adyna ýaşaýyş jaýyny resmileşdirip bolmaýar. Diýip ol gurrun berýär. Türkmenistanyň umumy tutýan meýdanynyň sevseni götürme goloý meýdanyny Garagum çölü eýelýär. Yer eýeleri çöl ýerlerine paýlanýan mellekleriň ýaşamak üçin amatsız bolanyny aýdýarlar. Çet sebäplerde täze paýlanylýan mellek ýerler köplenç geçirijiler arkaly çekilýän elektrik, suw we TV gaz üpçünçiliginden mahrum bolýar. Türkmenistan 2022-nji ýylyň dekabryna geçirilen ilat ýazywynyň jedelli netijelerine görä ilatyň takminan 53 göterimi oba ýerlerine, 47 göterimi şäher ýerlerine ýaşaýar. Şeýle resmi sanlara görä ýurtda 1.300.000 gowrak ýaşaýyş jaý, 1 million tuğrag ýaşaýyş binasy belli garanypdyr. Ukrainanyň energetik ministrligi güýçlü şemal we aşa sowuk howa derarly ýurt boýunça 229 sany ilatly ýerde elektrik öpçünçiliginiň henizem dikeldirmändigini aýtdy. Dnipropetrovsk sewtini 79, Kirovrad sewtini 51, Mikolaýew sewtini 39 sany ilatly ýer elektriksiz galýar diýip ministrlik 12-nji ýanwarda beren beýanatyny aýtdy. Bu sewtler sowuk howa şertleriniň iň agyr täsiriniň sewtleri boldy. Ukrain tehnikleri soňky 24 sagatyň dowamyny 123 sany ilatly ýerde elektrik energiýasynyň üpçünçiligini gaýtadan dikeltdiler. Adessa sewtini elektrik üpçünçiligi dolu ýoly goýuldy diýip ministrlik aýtdy. Bu aralykda basylyp alynan Donetsk sewtiniň Moskwa tarapyndan bellenen gubernatory Horlivka şäherine edilen dron zarbasyna hüjümlerde 2 adamyň öldürilendigini aýdýar. Ukrain topoklary we dron zarbasy günnogur Ukrainada Russiýa tarapyndan basylyp alynan Donetsk sewtiniň Horlivka şäherine 2 adamy öldürdi we 6 adam yaralandy diýip Kremliň goldawynaky sewt lideri Denis Pushilin 12-nji ýanwarda Telegramna aýtdy. Pushilin bir sany elektrik inženeriniň topoklaryna helak bolanyny, munyň ýany pidalary halas etmäge baran tiz kömek ulagyna dron hüjüminiň amala aşyrylmagy bilen bir saglyk işgäriniň öldürilendigini aýtdy. Ukraina bu barada tesbir bermedi we bu maglumatlar bada-bada tasdiklanyp bilinmedi. Abaşa Demirgazyk Koreýa ballistik raketalarynyň Russiýa geçirilmegi bilen baglykda käbir sanksiýalar girizdi. Abaşanyň döwlet departamenti 11-nji ýanwarda Demirgazyk Koreýanyň raketalarynyň Russiýa tarapyndan Ukrainaga garşy ulanylmagy üçin olaryň geçirilmegine we barlyk edilmegine gatnaşan 3 tany Rus guramasyna we bir adama garşy sanksiýa girdi diýip döwlet sekretary Antony Blinken aýtdy. Biz mundan näbeýlek çäre görmekden çekinmeriz diýip Blinken beýanat berdi. Birleşen Ştatlar we onuň partnerleri tarapyndan 9-njy ýanwarda berilen bilelikdäki beýanat Demirgazyk Koreýa we Russiýa arasynaky ýara geçirmelerini, şol sany Russiýanyň Demirgazyk Koreýadan ballistik raketalaryny almagyny we olaryň Moskwa tarapyndan 30-njy dekabrda we 2-nji ýanwarda Ukrainaga garşy ulanylmagyny ýazgyrdy. Bu aralykda Ukrain kanun çykarjylar mobilizasiýa kanun taslamasyny ýygyna gaýtardylar. Ýöne Gorunmak ministri kanun taslamasynyň täze nusgasynyň eýam taýýarlanyny aýdýar. Ukrainanyň mobilizasiýa düzgünlerini berkitmek baradaky kanun taslamasy parlamentde ýygyna gaýtaryldy. Ýöne taslamanyň täze versiýasy eýam hökümetiň garamagyna taýýar diýip Gorunmak ministri Rustem Umerov 11-nji ýanwarda aýtdy. Bu kanun taslamasy Kiýewiň has köp adamy uruşa çagyrmagyna ýol açyp biljekdir.
etdi. Ukraina Russiýanyň 2-nji ýyl dönümine golaýlap barýan giňerimli çoluşuna garşy özüniň gorunuş kuwatyny güýçlendirmek isleýär. Kanun taslamasynyň ilki nusgasy harby boşlugy degişli erkek raýatlaryň harby gulluga ýazylmagy boýunça basyşlary artdyrmagy maksat edinýärdi we mobilizasiýa kanunyny berjay etmeýän adamlara garşy berk sanksiýa düzgünleriniň girdilmegini gödeňine tutýardy. Kanun taslamasy meclisi ýyzyna gaýtarylmazdan öňe howpsuzlyk we gorunmak komiteti birnäçe günde bu taslamany gözden geçirdi. Biziň toparmaz parlament agzalarynyň komitet duşuklaryna iş tertibine ulalaşylan teklipleri laýyklykda kanun taslamasynyň täze versiýasyny taýýarlady diýip Umerov Facebook ulgamyna aýtdy. Ministrlik bu taslamany ýakyn wagtda hökümetiň garamagyna bermäge taýýar diýip ol aýtdy we bu harbylar üçin mümkin bolan en gysga wagtda zerurdur diýip sözüniň üstüne ýetirdi. Parlamentiň spikeri Ruslan Stefançuk buradan kanun taslamasynyň ýyzyna gaýtarylýanlygy barada meclisiň hökümet wekilleriniň hemde harby serkerdeleriň bilelikdäki kararyna salgylandy. Hökümet tarapyndan dekabryň ahyryna hödürlenen kanun taslamasy badawat jemgyýetçiligiň hemde siýasatçylaryň tanqidine uçurdy. Kanun taslamasynyň käbir bölekleri adam hukuklaryny gözkeni bozýar we beýleki bölekleri optimal düzülmändir diýip prezident Vladimir Zelenskiýiň Halkyň hyzmatkary partiýasynyň parlament topurynyň ýol başçysy David Arahamiýa telegramda aýtdy. Kanun çykarjylar we analitikler kanun taslamasynyň käbir maddalarynyň konstitusiýa gabat gelmeýändigini we korrupsiýa töwekelçiliklerini özüne jemleýändigini aýtdylar. Umerov uruş döwründe mobilizasiýanyň, registrasiýanyň we rotasiýalaryň siýasalaşdyrylmagynyň we sägindirilmeginiň kabul ederliksizligini aýtdy. Kanun taslamasy meclisiň birnäçe maslahatyna kabul edilmeli we soňra öňe prezident tarapyndan gol çekilmeli. Zelenski uruşlaryň we ýetkileriň arasyna geçen aý goşunyň ýene 450.000-500 miňden gowrak adamy mobilizasiýa etmegi teklip edenligini aýtdy. Ukraina 18-60 ýaş aralygyndaky erkek adamlaryň ýurtdan çykmagyny gadagyn etdi. Ýöne çagyryş boýunça harby gullugy degişli 14 miň adam serhedi bir kanuniýada galyp resmi namalar bilen kesip geçdi.